Göreceğim kovurun, asmanlı duruyorsun. Şu toya tirak geldim. Katı kovul. Ama toya duruşlar. İşte üstünlük, ağız ağıray, hemrağına doğru. Hep varlı zanı, hep varlı. Oğlum, oğlum, salamet. Fatım Ulan'da baş olmaz. Asbarını duruyorsun, göreceğimi kovuyorsun. Barlığın fatahını al. Allah'a zan ne mi? İnkvetunlu şunları olsun. Yürüme oraya oldu. Ballı diyen adam bir halife, dünya yan adam öyle dünyanın dört kümüşünü havar verip durur. Aydımlar yanlanıp durur, halifamın kampada yetirip. Köp aydımların ağıfları, köp sağlam. Ballı hazifiyat, Rasul Koşkay'danın meleğe. Müteşkeş verilen şekilci ömrü, kuvanıp geçirin, sevip geçirin, kituvden kineden belen davalın, paykada pekime uyup geçirin, özünü tanımak olsa neyse kıyın, İyilgün tanar, ballı hacıyan, ona yakındır, yakın, yaşama dünyada oğruluğun, bukuyun, dünyanın güzelliğini duyup geçirin. Seher, ihlas ile sayranına uçulur. Hiç kim dinlemese ağlayarmışlar. Undurmasın dosyar, doğan kardeşler. Sarpacaklar, hormat koyup geçirin. Yaxşı var, yaman var. Etmeli inkar, bir günah gelin mi gitme günahkar. Ömrüm, tir geçtiğim geçmedim bikar. Eğer kimini yaşadım deyip geçirin diye. Yakupcan, ingun var olur sana. Ömrün kalkınca men demedim. Kalkın ömrü tir geçenem olsa katı eğer kimini yaşanır, halkın yüreğinde yaşayandır, öngüm yaşandır. Sonun çünümdani ballı hazıydı, men katı bir çın yüreğim bilen ta inim hükmünde, şeharetin hükmünde diyeyim. Katı uğrayadım, katı şeharet yaş olan, bizden ha yaş olan, son kudurduğunda Moskva gittim, okudum, onun geleninden son beyarda o iyam, yiyin ben talalyan bir beyik başı, ağıtlı başı tuttuk. Onun ömrünün ahirine çelinen ağırlayını yitirmem, mertebetini yitirmem, ömrünün ahirine çelinen aydınlar aydıktan hem edil verdi, hem toyları beledi, öyleri beledi, hem yerde aydınlar aydardı, kağıt salardı, Türk'ün halkının halk sağlarını katı öktörük gülen salardı. Oğlum beyleki milletin hâdan sarardı. Beyleki milletin hâdan ne mümkün salya. Yöne onun ballen en gammat yeri o halk aydınlatı, beykleri aydınlatı. Halk aydınlatı beykleri adamlara gönderiyor. Tesir edebiliyor. Güçlü tesir edebiliyor. Mene katı bir geniyen sulatlara. Katı koğuy, özümüz için katı koğuy il oldu da. Mene belki Allah'tan bizim bütün Türkmen ilimide Allah artkallı devletli her bir ocakta şu belli bir kıyınçılık bulun yağdaylarda da Allah her kime tevfik verip her kime medet verip şu ehli Türkmen ilini hava dine goğluğa dine yalçılıklar edip bir de şu elimizden nedenleri ama şu halkımıza hırmat ederse inşallah Hemen basıp oturmalılar. Özünün gereklerini basıp vermeli. Kendi bir yerini basıp vermeli mi? Yok, özünün gereklerini basmalı. Onu tanıyor. Özüm bana bir tutar el tüzüp basıp vermeliler. De. Kim masaya koyuyor? Kim? Suvarsın tanır mı? Hani? Ay! Elmen hanedemin yolun ay yoluna Vallahi söyleyemezsin.
Ay katı bekleme duvarına soğurun onu. Ay vay. Vallahi. Bereketlerini biraz mengde diyen son Öyle mi? anladım. Ya adam gurran mengledi mi? Gugurana mengde men rono. Gel ona vallahi ödün dinle ya. Dinleyelim. Mehmet Hüseyin Serdar Ağrım Süreyi Dedim kardeşimin
canlı görüşde bermekde ulukan köp türlüs geçmeli bolýar. Şonuň üçin köp türlüs geçýärdik. Özüne talapkärligini, pesbärligini, onu aydymyna da düýp bolýar. Şonu diýýäri, şu aydymyny ýüzüni görmesden alyp başlayan birinji akordundan ýa başda aydymyň bendinden şuna Balla Hacı faýda, şuna ýa-da Recep Ulu faýda, şuna Atawa Çarly faýda. Şonu Nurat Tokay faýda diýdirmek üçin öz ýüzüň bolmaly. Şonu da öz bir garaýşyň halipeler dinler. Halipeden öwrenen adam özüň öwüşüň berip öňde maksat goýsaň elbetde ýetip bolýar. Üçin şonun şu kärdesinin üçin Balla Hacı üçin görkezdi. Halkyň içinde de toýlarda, zawaralarda Türkmeniň zany pehma ýaşdan atlardy. Türkmeniň estradasyny Balla Hacı ulukan bir goýdy. Öz ýolyny şu Ýewropa taýranyny Türkmen aýdynyň näýeli şirin azyp ýerine ýetip bolýarny gönüňiň şähertlerini görkezdi, görelli. Biz ineleken Slojokda ejekem ýeke joglugy pad edip şoňa ejekem tarpa goýup bir goşgu düz piýik taganyň üstü bilen goşgu düz biz öz tarpa goýan, öz bir hormat goýan adamyny Balla Hacı şonu aýdym aýtsam, şoň aýtmagyny isletip dedi. Ne Balla Hacı Pahir Balla agamyň hormatlap, syýlap, Slojoga gelip duýdunyp, şu oja hormatlap, şu şehidimiz ýatlap, ýegenim ýatlap geldi Pahir. Özüniň de ýatan ýer ýakty bolsun. Jaý cennet bolsun. Pahire taňyr ýalkasyny aýtýar maşgalasyna. Aýaly şeker Pahir bilen geldi. Bugün kunde şol Balla Hacı fial ustad bağışsadan damıdı. Şeýle ýatlap ol hakynda uly gepleşikler edip, ol hakynda uly o filmler edip, onu bugün kunde bilen berkara döwletiň bagtyat döwründe Mehriban hem gahrmanlar kadam döredýän mümkinçiliklerinden peýdalan şunun ähli Balla Hacı hakyndaky telegepleşikler edip, muny şeýle gepleşikler goltaýalap onu geljek netlimizde uly mektebet goýmaly. Önem Balla Hacı'nın şol mektebe, şol görülde, şol usatlığa sağda münafip, sağdan da bakşı yigitleminin berdi. Balla Hacı diýilende Türkmen aýdym sağında onun aýratyn ýol örülgesi var. Onun aýratyn çeper saat çal bilýärligi var. Onun aýratyn şirin aýdymlar aýdym bilýärligini aýratyly var. Onun şol natlary jemläp bilen beýik adam käçiligi bardy. Haçan görülende de şol adam ýerine jan goşup
Şeýle bir seni ulu hormatda goýup bir şeýle salamlaşyp ulu hormat goýardy. Diýmek bilen şol atlar ähli adamlaryň bagşanyndalan aňynda ýüreginde galyp bugünkü ählerde Türkmenistan'ın at kadının artıydı. Balla Hacı fiyatlarında in ona sözler bile, in ona süyücü sözler bile, onun edebi sağ çalmış aydım ay şakında yatlanırdı. Bu zatlan öyle bugünkü bizim şeyle ustad Bağıstan'ın içinde Türkmenistan at kadının artıydı. Balla Hacı'nın yatlanmağı Türkmen halkı için ullankan bir vaka, ullankan hormat boldu. Aydım tanmış da olsun. Onu da in gowuryan Bağışın bilen doğuşmak, tefkütte olmak, şol adama ulu bağıtmak hadiyan. Daha şükür şu bağıtmana nesip etti. Sebabin inğuğur dinleyen Bağışın Balla Hacı'nın çağırıktan görmek nesip etti. Sebab o vadaşım. İlçe çıkar Balla Hacı bir 4 asabilemde yaşayadı. Ağam ile katlaşırdı, dostu, üyelerdi. Görýärdik, salamlaşýardyk, oňýardyk. Şeýle hem Balla Hacı şu teklif etseňem gowurdy. Şu 2000-nji ýylda buraya ýanyna baramda aýtdym, agam diýdim, o daşlarym, oglanlarym aýtdylar. Aşk menden aýdym, täzen işledene diýdim ol. Ol ha diýdi. Bornymdy, şonu sen eniň toýuna towgady diýdi. Neşeýdim? Şol aýdym 2000-nji ýylyň awgustynda öz ýalňyşmasam ilkinji gerek öz owasyny aýtdy. Ana şol aýdym şu Balla Hacı'nın owa daş muştoklarynyň tagallady bilen täzeden işlendi. Arman şu aýdan toýum, şenim toýun aýdan şol öz owamyza iň soňky aýdan toýu boldy. Iň soňky geçişi. Ahir ömrü geçseken yatan yere altı olsun, Allah rahmet etsin. Çünkü yadımdan şu halipan bir de öwredişi yani aydın taýda çemeleşi bir de goýun maslahatları şu sağlorulundan başına geçen şeýle bir dogumly topulýada dogumly yapyşyp şu aydymdan iň ýok gara der bolup içine girip yani aydymyň içinde ýaşap aýdysy bar da şon bar durku bilen oň süňü bilen aydyma berilip sağdan yani aýdyşynam ýokary derejä ýetirip aýtmagy bizi şu derejä ýetmegmede ulaqan mektep bolup hyzmat edip durdy. Häzirem näme öwrenjegim bolsak şu nebe bize näme Pahir Halipamyň öýde ýok ýöne şeýle uly ýazgylary galdy. Toýlajak çykşeden ýazgylary bar. Mawy Kran aýdan ýazgylary bar. Silapçanyň arhivindäki ýazgylary bar. Şondan öwrenip, şondan diňläp wagtymyz ýetdiginden henidem diňläp öwrenip ýörs. Näme 41 ýaşynda Halipamyz aramyzdan alyrdy. Näme Tewat tarapyndan, Allah tarapyndan bir berilen ömrü bolýar. Ýöne ýaşan ömrüni şeýle manaly ýaşady. Şeýle ýyl goýup gitdi. Bir de peşkeş goýdy köp aýdymda. Türkmen sunugy üçin, Türkmen estrada sunugy üçin gaty uly bakasyna ýetip bolmajak uly işler edip gitdi. Şo döwrüň ýaşlaryna ýaraýjak aýdymlary işläp kakymyň soňky aýdymlary, hadam soňky ýazgylary, şonda bir ýaşlaryň gowuny ýaraýjak aýdymlary işlerini ýa-ni ejem dagam Vallahi bilaýdymdan bir hadam bir sana bir sen halk aýdym aýdyp bölen adam ýa-ni ýalan jemally bir kakym söýüp aýdymlary bardy. Şolar işlerini şonu aýdyp da aýny bu ýalan aýdymlar men oğlum işläp berjek. Şey diýerdi. Nesiyasi ýoken, meni bir de şeýle uly baýlyklary goýup gitdi.
şeyle aydımları yazga bizim halkımıza, o halkımızın ağına o singer aydımları yazıp gitti. Ne gelecekte de bizim şu kakamın aydımlarını nesip bolsa halkımıza yetiririz. Yine bir aytjaklarym Maqtumly atamyň bir sözi var, iksetiri. O her goşgatyna da edebi içine alýa ýöne. Her kişinin ne möçber bolsa oklaty, şol möçber açykdyr hakkyn berraky diýär. İslenlik zady ahlasyna göre Allah Taala jogap berýär ekenler. Şol adamyň ahlasy onu söz bile düşündirer ýaly. Her setirine girenne bir hili öp, jany, teni bilen içine girip şonu sadynyň aydymyň içine girip onsoň aydym çay getirýärdi. Bizim bir diýibiljek zadymyz yatan ýeri ýagty bolsun. Allah jan aydym naklara saglyk bersin. Şoň sunuňdy entek öwrenilmeli sunuňy entek ýerine ýetibilmejek derejedäki şol beýiklikdäki zatlar edip gitdi de şoň bir ýarjyna düşünsegem bizim sehelçe jogmasa şoň ýoldan çağa sehelçe ýerdigimiz bolýar. Köp adama şu dünýeden ötenden soň at berilýär. Ana berde attan fada dünýeden ötenden soň at berilýär. Bu Kalmamyat fada dünýeden ötenden soň at berilýär. Gaty köp adama dünýeden ötenden soň berilýär. Banda hajada dünýeden ötenden soň at berilýär. Elbetde bir begenlik, uwanlyk, banda haja bir mertebeli oglan, oňa näme at takdagan onuň ady ballyny hatam danym begerdiýär. Tawa bel ballyň onuň danym şol vehini daşy ýaryp çykan vehini dünýede ýene-de kän ýyllara aşar köp türkmen milletini köp nesilleri terbiýeler olaydym. Aňyrdan ata-babadan gelýän däp destur bilen dören aydymlary aýdýatda. Şonuň halk aydymlary gaty bir her bir adama derman bolup durýatda. Şonuň üçin danym at berileni gaty begenlik boldy. Haja at berileni gaty begenlik uwanlyk. Tawa näme? Yatan ýeri ýagty bolsun. Dogamat bolsun. Tawa. Halkymyza boldy hajaň aydymlary elmidama täsir etdim, elmidama şonu diňlentin. Asırlardan asıra ağaçtın. İyi avat olsun, oğlu gaydi avat olsun, canlar ta olsun. Vallahi canım yatan yeri yatı olsun. Aramda intek gerek halifa diyor. Allah islahtır, iyi alıptır. Kısmet şeyledir yani. İngul arzularının bir yeri vallahi halifanı görmek, bile nesip etme diyor. Vallahi cifle görüşülmedim. Bir şeyde kulağımda kanserde gelip düşmanlığı taşıraktım. Dinleyici bununla o kişiler tuttum. Yazıvat barda bir salamı çay diyenler çekincelik olan hocalardır, köp zaten alıp kalıptır da şeydi Allah Azze bilen sataşmak, Halifa'nın elini ısıp görmek esip etmedi. Türkmen'in sunu tuvarada yerdenem yani Uspinasky döwründen girilipdir, köp aydınlardan nota geçirilipdir Türkmen'in halk sağ folklory da öwrenilipdir. Şol adamlar ahlakynyň netijesinde de kän arhivler biziň döwründe gelip geçipdir. Şo döwür sunuwda şey ahlak edip Allah'ın adamlaryň ahlakynyň netijesinde bize gelip geçipdir şol adamlar. Häzir kunlarda da şu işler bilen meşhurlanýan, silapçansida da kän Tanrı ýalkaryna diýen şolar ýa beýik halifalar ömür döredijiligi barada ýyllardyr material toplaýan, meni eýer bilýän de şuňky ýalgaýmagyň aradaky bundan 4-5 ýyl öňem bir agak geçeniň bilýän, ondan aňyrakdan amal gelýän mümkin. Bular bir ömür sarf etmenler. Awazdy de kän Tanrı ýalkaryna diýen bu barlyk hakaýaly Ali falan ömür döredijiligi hukman halk köpçüligini ýaýradylmaly. Hukman gelecekki şäherler üçin, gelecek nesil üçin şu zatlar halk içine ýaýrasa goý. Yazılarda galfa goy. Bilim arzu edýär şu adamlar ömür döredijiligiň ýeten üstünliklerine ýetmäni arzu edýär. Dünýeden ötüp geçenlerden soňky awraýlaryň halk içinde aýlanyp ýörüşi, älemişler adam gelmez, ak geler, adamy gelip ýörüşini bilim arzu edýär. Bilim gelecekde balka kadaň derejesine ýetibilse Türkmen sunmadyna arada kendine ve bolca başımızda çekip kalıbilsek
Türkmenin oduna öz kiçi ýamaga goşandymy goşup galy bilsek, dünýä ýüzüne öz bolumuzy çekip öz ýysymy, öz reňkimizi dünýä ýüzüne de ýaýyp bilsek, bizde de oluyor. Ondan olar ruh yok da eylelandı. Sonra işgârının bar ardığı şol işinin neticesi. Size de şol ya ullokan neticelere yetmenin ardığı ediyen silapçan canın sağ olsun ilim işinizi sünüp. Sene doğduğum şu dönem şeyi şovşun etmeyen ve katip edilen şov için sorunlar ağırlar. Ini her himmen için küçük ölçü, yaşında ölçü. Aydıma düşünmeyen yoldaşlar için, aydıma düşünüp hormat koyup şov kurunun zahir koyan mehriban doğanımız, ağalarımız, dostlarımız, ilgileşlerimiz için bazayet diyen aydıma aydıklarımız için radyoların oğlaklarının sağlıklarında bir toyunu başlıyor.
oturup tögüre taş yollar küçük kurtuğa şonda gerşime elini atıp bana şeyler söyledi da şairçiğim dedi vallahi Hazif dünyadan kayıttı deyip işten dedi ağlamağın dedi öyle şu üyümde durum S4 akardiyon var dedi şonu dedi keç belek deyip Türkmen umuru büyük sağlığı vardır dedi bir kompozitörün Nurhal Mehmet'in fardırıdır zaten. Şonu dedi keç belek sağlığını çalar mı dedi bana söz ver dedi benim bir tüzgah yokşurağım vardım sen dedi bana Torama cevap ver dedi. Ben çalar mı ya şunu dedim, onu dedim. Geçer eğer taştır bizden bıraktı diyeyim de. Vallahi hazin dünyadan kaydını dedi, adam insan duymaz dedi, bilmez dedi. Vallahi hazin dünyadan giden ne dedi, tarikat ağlar yönesi ağlama dedi. Şunlar yalaklatlar ayıttı, şey deyip durur, yoğru falan kayıttılar, gittiler. Son vakit geldi, haber istildi. Yolum da olsaysa, tamam doğru, inandım. Hiç kesmelik aldı, saldım oturdum. Güzel oturup saldım yerdim. Sağımda benim radyo olsun, yeteneli yaptı olsun dedim. Noyabr ayının 13'üne Türkmen öz arasında da sunat elemine ulu yitke şeyde var oldu. Ol şiirin özünde eyyem Türkmen estradasına 3. nakavut. Nur yağdı Tokko, Bayram, Tağan. Yankı diyen şiiflanda olsa ayın 10. noyabrda Türkmen estradası krizise vattı. Ösmecek yıllık aydın kompozitör Türkmen estradasının oturuna ömürlük özüne yol koyup giden, beyginden geleyenlere yol arçak giden beygimizi Ballı Hacı'yı yitirdik. O bizden taşlaştı. Bakıda mekan tuttu. Ballı Hacı'nın ışığını ağla Türkmen, yine toprak beyikleri, garm kanatlı, ölüler hem değirler, payamadan buketler çemenli Ballı Hacı'ya bağışlap yazı vurdum. Ondan bugün sekodaşlar. Yatlar, neresinden yatan yere yatı oldum. Onun dinleyicilerine de, çağalarına da Allah kuvvet versin, can kıyırlarına, baletçiklerine. Konsertin şu 5 şimdi meşhur aydın şeyimiz, Karol Tuğ aydın şeyimiz Ballı Hacı'ya bağışlanıyor.
Toyda aydımların faallarını sıktaş edip gözlediler, taptılar. Belleyen belliklerini diyen sözlerini kitap ettiler, halat yaptılar. Güller, gülüyenleri yağda salsınlar. Ruhu koydukları oda salsınlar. Kimler değil kedi yüleğe yapıyor. Güller, bakılığı yağda salsınlar. Durmuş bir gün kama bassanız, zahmet görmeyen madarıma yetseniz, gamlanan gönlümüz kalkınar hükman, şu güllerin ballağından tutsanız. Ruhu koyduklar, kunçalardan yolmanışı, gülü harlanın cezasını Tanrı veriyenler, Goran gülleri, gülü oransız, gül uğransan su işleyen ne eller, uğratman gülleri, uğratman gülleri, gülü oransız, gülü oransız. Yani ömür kıysa oldudan yörsem, entekler köp toylar bilecekti, aydım aytacaktı, matamol diyer, södüle bilsen yağış et ödülü. Halk yamanın beydardır. Matamol'un odan aydanladı. Beyleki şairlerin aydımların aydanladı. Katı düşündürüp bilen, ödüm sağ bilen beli kopyan başıdır. Olakta yatlamağım bana hem ağır hem yengil. Sebebi görüşüp çıktıran adamın da ağzında. Görüşüp doğurduk, el cenni. Ola uyandan yana. Olin tekler yatlanacak adamdı. Ol halifada doğru yetişen ödem. Yatlamak hem ansat hem kıyılmağa da oradan. Diyen ki göz oturan adamın olan. Ve onun yok kagurun etmek iriyetli oluyor. Yatan yerine yatı oradan. İmanlı ol. Bismillahirrahmanirrahim.